Bir gün irden turdy Darmaýet Meret. Kellesem azardy. Bir pahmel gerek. Göwünjigi küýsäp bir çüýşe arak isledi ýanyndan gatykly börek. Ýogsa sanjyp durdy bagyr hem ýürek. Sebäp öten agşam bolupdy warak. Oýlandy-da diýdi, Beh, näme etmek gerek? Kelle agyrmaz ýaly pahmel-ä gerek. Birden ýada düşdi kafe Aýterek. Hü, kafe gitmek üçin biraz pul gerek. Hany oňa puluň? Oýlandy Meret. Jübülerem pustoýdy, ýokdy hiç derek. Ýöne näme etmeli, näme etmek gerek? Ýene oýa batdy Darmaýet Meret. Içini hümletdi. Bäh, näme etmek gerek? Kafeýe gider ýaly näme etmeli, nireden, näme edip, kimi sokmaly? Ýogsa alyp barýa pahmelli kelle. Kime arzyňy aýtjak, kime ýetmeli? Gara çüýşä dikip ol öz küýüni, Geýindi egnine oňat geýimni. Biline-de dakyp oýunjak telefon, Ile göz etmeklik hamana bir pižon. Ýogsa bar teňňesi bäş, köp bolsa on. Şeýdip girdi-de ol pižony stile, Ýuwaşja ädimläp çykdy soň ýola. Töweregine bakyp oba hem ile, Sag elem taýýar dur telefona bile. Biri göründigi bes, gulagyna tutup, Gepleşen kişi bolýar oňa göz edip. Ýogsa bir sendem ýok gedaý telefonyň. Stili gülkünç ol-aç pižonyň. Garaz melhem gözläp azarly hala Nazar dikdi biraz saga hem sola. Onýança-da ynha haýdaşlap biri Golaýlap gelýärdi obadaş Çary. Elinde-de goçjak bir sebet nary Bazara barýardy satmak hyýaly. Sebäbi pul getir diýipdi aýaly. Meret diýdi. Ehhe. Şul-a saz ýaly. Şu gün meňki onda bolaýjak ýaly. Diýip, öz içinden Darmeýet Meret gülümsiräp berdi Çara salamy. Näil-ow, Çaryşkam, bamyň-aý senem? Şükür gowmy Meret, oňatmy sizem? Diýip, gitjek boldy ol öz ugruna, pul gazanmak üçin naryň haýryna. Emma sypdyrmady Meret Çaryny, ulanyp başlady ussat tälimini. Nirä ugradyň-ow, daňdanyň ýary? Eljaýalyňy alyp bir giden nary. Haýda, ço-ta keýpiň kök ýaly, hä? Degişen kişi bolup berdi sowaly. Soňra Çary diýdi. Nemelaý Meret, bazara barýanlaý biraz pul gerek. He-eý, hojalyk bolansoň kyn eken Meret. Yza galmaz ýaly gazanmak gerek. Diýeninden eşidip Çaryň sözüni, tiz ýetirdi Çara bagşyň howuny. Malades Çaryşkam, dogry edýäň, öňe! Başlady Meret han öwgüli söze. Göz etsenaý dostjan hyjuwyň bile, Ilden yza galma, öňe git, öňe! Görüp bilmedigiň gözi çyksyn dost! Iliň agzyna goý, durmuşyň beze! Maşynyňam bolar, jaýyňam bolar, Şu gidişiňe gitseň yrsgalyň galar, Ýüregim syzýar dost, abraýyň galar, Ynanaý Çaryşkam, seň eliň geler! Diýip, Çaryşka ol berdi köp bady, Çaryşkaň açyldy göwnüniň şady. Žyzn eşitmänmi ol Çaryşkan diýip, Ýogsa çapadylaý ýörgünli ady. Bu sözleri eşidip, oýnatdy Çary, Biraz monça boldy, göçdi hyýaly. Göz öňüne getirdi özi, aýaly Hamana dutuda barýanlar ýaly. Şeýdip bu samsygy öwgüli söze Bezedi tä dabandan ýetýänçä göze. Nobat ýetdi indi jüwä gelere, Çaryşkajyk iýlip çeňňege tora. Garaz köp çekizä çal bolan Çary, Degerine degmezine satdy bar nary. Bolanjasyny aldy naryň pulunyň. Şo wagt Meret aňyp eliniň gelenin, Diýdi, Çaryşka jan, ýigidiň gülüniň Iň gowusy sensiň dostum jan, Çarym! Şu gün seniň üçin jübim dabarym Oklajak men göni kompaniýa Çarym. Bilseň wepaly dost az bolýa, Çarym, Şu gün dostluk üçin doňaly Çarym. Diýip, Çaryşkany çişirip Meret, Soň diýdi, Göwün açaly, ýör beýläk seret. Täze açyldy-ow şu kafe Aýterek. Bardy täze dostlar, Çary hem Meret. Geçdiler stola joşup ýürek, Belli däl kim utjak nary bir sebet, Kime agyr düşjek kafe Aýterek. Bihabardy Çaryş, ussatdy Meret. Geldi bir ofisiant gyz, ilkinji sawçy, Jübüňi tozdurýan jadygöý awçy. Ýakajygam açyk gözel görküni synladyp lak atyp alýa erkiňi. Umuman aýdaňda jana kebelek heniz nan iýmäkäň şaň edýän melek. Garaz bir perizat, ady hem gerek. Gaşlaram ütülen, çyzylan orak. Saçjagazam gyrkyk, jotdaja ýelek. Özem bir göwnaçyk, şadyýan, gülek, Maýkasyna-da çekilgi ok geçen ýürek, Figura 90 60, boýlaram derek, Bar iýmitem sakgyç diýseň çümhörek, Öýüňe münüp durjak ahmal bolaýsaň. Hatam taýda-da ýok şoň ýalak melek. Gyrnaý perem başa, duşursa pelek. Küýsedenok asla başga hüýr-melek. Ýörände-de näz edip jaýtyllap ýöräp, ýyldyrym çakdyrýar, yzyndan seret. Hüm, sen isle-isleme bakdyrýar göni. Ýaşam ýalňyşmasam, bolsa 20. Erkiň aljak ünsüň başga sowmasaň. Ýogsa eredip barýar ýürek-bagryňy. Ýakasynyň oýy gözüňi deşjek. Ýaňy tokgullukdan saýlanan işşek. Arpada köp gezen häzir bolmasaň. Gümp-samp goşuňa süsüp gannam içjek. Eýýämden özüni ýitirdi Çary. Nirde gören zat oň beýle tawary? Sebäbi ol jadygöý akyly-hyýaly şeýdip alýa bilseň elden karary. Dyrnaklaram lakly gyrgyňky ýaly. Bakyp bildigiň bes, edýä ol läli. Sebäbi munuňam etmeli käri, ymtyndyryp gurmak müşderä tory. Düşünseň maksady özüne tarap, kilendi köp çekmek, özem bitarap. Belli bir ýigidi ýok, alýany talak. Göwnüne ýetjek bolsaň ýapmaly halat, hakyky original duty hüýrmelek, umuman işiniň ussady, talant. Sebäbi kafede şoň ýaltjak melek gerek bolýa, söwda köp müşderi gerek. Aý garaz ýaňkyja gelen hüýrmelek diýdi müşderilere. Size näme gerek? Kofýomy, kolamy ýa manty börek? Näme isleýäňiz, haýsysy gerek? Diýenden zakaza başlady Meret. Bir çüýşejik arak, üç porsan börek, on sançak somsa hem ajyga çörek. Eger mümkin bolsa tizräjik alaý, işler eljuk diýýär, akyp dur ýürek. Ýene diýen boldy. Aý jigim gerek. Umuman sen bize at düşi seret, ýogsa aç galanlar açlykdan warak. Diýip degşen boldy Darmaýet Meret. Şeýdip, iki dostlar lak atyp gyza, Oturdy ystolda, ýaplanşyp yza. Bolýa, diýip ýaňky gözel ofisiant Biraz göz aýlady berlen zakaza. Getirine howlugyp darmaýet Meret, Ýene soran boldy lak atyp gyza. A, sargan zatlarymyzdan bolarmy derek? Ýa bu isleglerimiz bommy biderek? Oýlanyp oturmaň! Hemmesem gerek. Nämäň bolsa alaý. Gözel gyz gerek. Läşgejigem alaý lülejik bilen. Bolsa salat bilen holodnam alaý. Gapdalyndan sowjak piwedem alaý. Urarsa çarişkam, içeris gerek, diýip paşyrlady blatnoý Meret. Çary diýdi gorkup. Ýuwaşja, Meret, känem zakaz etme jüwä-de seret. Pulumyz ýetmäýmesin, gorkýan men Meret. Gapyň agzyndaky wyşbala seret. Pulumyz ýetmese sylamaz Meret. Ahmal bolsak bizden goýmazlar derek. Ýüregim howpurýar eýýämden Meret. Haýyş edýän indi zat alma Meret. Diýip gamgyn bakdy Çary Merede. Wyşybala gaýta-gaýta serede. Meret diýdi. Ýa-heý. Giň bol dost Çary. Ýetmese ýazyrys. Bolany bary. Öňem köp ýapdyrdym muny ýaltjak bary. Özüm daş ederin, darykma Çary. Bu sözleri eşidip Çaryşkaň haly azajyk köşeşdi göwün karary. Garaz az wagtdan zakazyň bary düzüldi stola. Hany al Çary! Diýdi-de hüjüme başlady Meret. Iýdiler, içdiler üç şişe arak, läşgedir, somsadyr, lüledir, börek, soň balygam alyp boldular warak, hemmesem iýildi. Ynjaldy ýürek. Ahyry hasabyň geldi öz orny, Keýp edenler otyr sypalap garny. Ýagdaýlaram tüpeň, sigarly erni. Gözjagany süzüp garaşyp burny, Göjediler garny gözlerine çenli, Ahyry ofisiant gyz hasaba geldi. Gadyrly müşderiler, bäriňde seret, Iýen zatlaryňyzyň hasaby gerek. Çary diýdi, Oýan, oýan eý, Meret, Jigiň bir zad-a diýýä, jübiňe seret. Bolýa, diýip, soňra darmaýet Meret, Häzir berjek diýdi, howlukma gerek. Soňra diýdi, Çaryş, bir munda otur, häzir men bulary edişime seret. Ýogsam halys etdi bolşup janserek. Bar eden keýpimiz edip biderek. Häzir meniň dostjam kimdigime seret. Diýdi-de, daş çykyp darma et Meret. Garma-ürmelikde ýitdi, ýok derek. Garaz, sokulanyny bilip soň Çary, Ýat edip aglady, bir giden nary. Indi öýe nädip jogap bermeli? Sebäp Ezraýyldy, öýde aýaly. Žalka Çarişkanyň süllerdi murty, Meret hana duşup çyrşadyp torty. Meret han oýunda çyzdy üç tuzy, Çarişkajyk boldy kartynyň çorty. Şeýdip ýat kafede Çary görgüli, Bir ýarym milliona boldy bergili. Sözümden many al, dostumjan seret, Köpelipdir indi şuňňalak Meret. Aýdar Nedir bagşy, ýazyber döret, Bizden nusga galsyn geljege tarap. Düşünseň dil berme aýdyp köp zada, Başarsaň gezginiň ümsümjek sada. Kalbyňda berk sakla aýdylan sözi, Diliňden gelýändir başa belada. Ýogsa tiz bararsyň dowzaha oda.